Salam hormatly vatandaşlar. Şu gün 2025 ýylyň 10-njy iýuly hepdäniň 4-nji güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly ýylaşar, şu gün men bilen efira Demokratik Güýçleriň Konstitusiýon Sentrynyň ýolbaşçy Muhammed Döýje gatnaşýar. Muhammed ağa, salam aleykum. Hoş geldiňiz. Salam aleykum, we aleykumselam. Hoş gördük. Salam vatandaşlar. Hormatly ýylaşar, şu gün biziň çykyşymyzyň esas temasy näme üçin organ işgärleri bir düzgünçük etmäge mejbur bolýarlar. Ýa şu arada bir şuň gürleşer. Ýa oňa çelli bir kysany täzirler size aýdyp geçer we şoň üstüne durup geçer. Muhammed ağa, ondan hem başlarmy? Haý täzirden başlarmy? Başlaýaly. Men birinji bilen şol Türkmenistanyna iň ýallakçylaryň iň öňde barjysy barda bir guruň berjek bolýan. Şol aýal maşgala ady Cemal Saparova. Ýadyňyzda bolsa Niyaz waka şurýaly binamyz, şurýaly mertebesiz, ýallak, özüne hormat toýmaýan, öz ýanyky egindeşlerine hormat toýmaýan, trans gruppasyny çağırlar wurýan, gyrýan, şondan gorkýalar prezidentiň okşaly taz edýän çağırçyklar. Ine şul aýal bir zulüm, bir zalim. Şu hakda biz görüň eder. Onuň ady Cemal Saparova. Şol aýal maşgala ýadyňyzda bolsa Niyaz diýilke, Niyazyň kultu ösýäkä, şonu östürjek bolup özünden gidip hormatly türkmen maşymyz, sana bir zat bolup aýtsam, maňa da bolar. Sen ölseň menem öljek diýen adam hälem ölmän gezip gören bir maskara aýal maşgala, hiç türkmene gelişmeyen bir aýal maşgala. Cemal Saparovany dinläp göreliň şoň häzirden başlap ýene ýallaklaryň aňartyna ýetip beton stenkan deşip geçip limitden çykan aýal. Gelin şoňa seyredeliň we şonu dinläliň. Muhammed ağa. Sen komentary berjek bolsaň bir söz aýt, men häzir näme boýunça. Sen goýup ber, ol aýdym bilen täş goýjak bolýar terdaryň kellerine. Aýdyp. Münsöpdiňden şunu. Öýüňize saglyk, hormatly dinleýijiler. Ýaýlymda habarlar günnäli bilen men ýoksa Nurwan. Ahal sewtiniň etrap polisiýalarynyň işgärleri onlarça daýhany. Ine şunu. Muňa ine şu aýal maşgala Türkmenistanyň iň maskara ýallak adamy şuň ady Cemal Saparova. Münsöpdiňden şunu. Başlan bir Instagram'dan beri men Instagram'a girmedim almadım. Muhammed ağa, sen paka şu arada öz pikirini aýt, men Instagram'a girende düzedin video görüp ýa. Men goýaýyn bolmasa setini. Yok özüm goýarmyn. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, inni bu karamdagala näme etjegini bilmäni, inni gelip bagşylap özlerinin şah bolmagyna arzu etýärler. Şonun şun ýanak bir haramzadalyň üstü bilen halky öwrenişdirjek bolýarlar ulaklaryna. Şu inni ol arkadadan bu haram hacı falanyň geçdiledi, inni şah diýdirjek bolýarlar. Ädir derediň ädir murada goýar. Dinläň şunu. Ýaýlymda habarlar günnäli bilen men ýoksa Nurwan. Türkmenistanyny kış goş hökmüni tanalýan Cemal Saparovanyň Türkmen prezidentine täç geýdirip ony ömürlük şah etmek barada eden çağırşyny sosial mediada dinleyen Türkmenistanlylarda bir topar soraw döredi. Olaryň käbiri özüni dünýäwi döwlet diýip atlandyrýan ýurtda orta asyrlardaky dolanýyş usulyna geçilmegi barada edilen çağırşy ýokardan verilen görkezme hasaplasa beýlekileri ýaranjak wagşylaryň öz inisiatiwasy diýen pikiri öňe sürýär. Mehribanlar örtürün, başı benim terdara, o ömürlük şah olsun, teçkeydirin toltana. Yerli dinçilerin pikirine göre Saparovanyň bu göçümi ýokardan maslahatsyz, öz başdak ýagdaýda tuwarlamak üçin etjegine inanmak kyn. Döwlet elçiliginiň näkim etdiňde
Türkmenistanyň Dokma Senaty Ministrliginiň Dokmaçylar Medeni Merkeziniň folklor, etnografiya çans toporunyň çeper ýol başçysy Anna Cemal Saparovna Nurmuhammedowa diýilip tanydylýan bagşy geçen ýyl Prezident Serdar Berdimuhammedowyň karary bilen ýurdun iň ýokary tapawutlanýyş derejesinde Türkmenistanyň gahrymanyň ady Altyn ay altyn nişanyna münasip boldy. Öňkü prezident Uly Berdimuhammedow oňa bagşlan goşgusyny ýyl ortalaýyn başyny dik tutup okat berýär. Tutumly toýlar beren nakşy her kâni golları Cemal Bakşy her. Emma muňa garamazdan azatlyk bilen söhbetdeş bolan türkmenistanlylaryň bir näçesi prezident täç giydirmek baradaky çağırşyň ýokardan berilen görkezmi esasyna edilenligine ananyp bilmeýänligini aýtdy. Emre Rejepow we Cemal Saparowa belli aýdymçylar herse bir aýdym çykaryp Serdary paça etmek baradaky propaganda Burada inni komentariýa beraýly şoňa. munyň ýokardan berilen tapsyryk bolmagy Aydın Muhammed ağa. Wende Ine şu Türkmenistan'ı bütün dünyada idiot devlet deyip görkezýän ine şu maskarabazlar. Cemal Saparova ýalaklar. Şula ýalmaşgaly ömürlük türmede oturmaly adam. Näçip? Niyazowy yallaklap Türkmen maşyny, kultuny ötürmäne kömek etdi. Ýa-ni Rossiýada Salabyow ýaly. Inni bolsa Serdar Berdimuhammedow kakadyna ýapyşdy. Kakadyna ýapyşdy bolan kakady aýdanda da men oglumy paça etmeli. Mene ölýän bir kaýdan. Indi Serdara ýapyşdy. Şuň ýapşan adamy şol maskarabazdyr. Indi häzir Serdara ýapyşyp öňkü aýlan dökýär. Indi Muhammed ağa aýdyn öz kommentariýaňyzy. Wende murada şu inni bir gulýak da ýöne şu tragediýa bide. Cemal Saparova bir adam ki at kazanan tunmotto. Tanalyan. Ýöne şun ýana talant Türkmenistanyň taryhynda galjak adam şu sesi bilen, şu talanty bilen özüni şun ýana derejeye ýetirdi. Bir turga öwürli, bir triapka öwürli. Özüm bara belkatlayın halkının karşısına cinayet edip. Inni näme üçin şun ýana talantly adamlar, tungot işgärleri, ýazyjylar näme üçin bir haramdadan hyzmatyny öwürýär? Şulam hemme belli. Bizim devlet sistematy şeýle şola şu hyzmatdan başgadan Türkmenistany edip öz gününü görüp bilen. Şol üçin nälaje diýil, şu haramdadan gızoğuna düşen adamlar. Şol üçin biz şulary goramaly. Bir ikinci aýtjak bolýan adam. Şu haramdada özü ministerem bolanşy, ýokarky derejede prezidentiň ýanyna aýlanyp ýören bir konstitusiýa hormat goýmaly adamla da konstitusiýany açanda birinci gelýän zat näme? Türkmenistan demokratik döwletdir. Türkmenistan dolandyrış nemedi? Prezidentskidir diýär. Bu haramzada da gelip inni şah koyayım, taç koyayım şahımıza diye. Şunu şu diyen söz için, şu aydım için türmeye batmalı. Eğer Berdimuhammed şunu istemeyen oldu. Eğer Berdimuhammed'le Türkmenistan'ın kanunçılığı isteyen bolsalar, şu ayalı türmeye batmalı. Sebep Türkmenistan'ın konstitusiyasının üstünden tüy kuruyor. Bir kim gelip Türkmenistan'ın konstitusiyasından çıkıp bir haramzadan kellesine taş koymalıyım yani. Kim şu? Deputat mı? Kim? Ne mi doğru cinsi var? Bir buna da aydı bilmeli. Sebep konstitusiyanı bu diye. Öyle birinci maddesinin konstitusiyanı, birinci açamda gelen de şol. Şol için bu zatları bu haramzada şuları itlerine diydiriyor. Şol için bizim halkımızı, inteligensiyamızı, bizim talantlı adamlarımızı öz kullukçusunu öğürüp bizim halkımızın tarihini bozuyor, desturunu bozuyor.
kulturasını bozuyor. Şu haramzade bütün halkı dine bağışta bir haramzadaçılığa getirdi. Şol için bir tovar adamla gelip bizim yurdumuz var eyle arasında diye. Bokumu diyemedi haramzadalar. Bizim inteligenciyamızı ite uğrelle şunu. Şun yanak dereceye getirdiler, şuna getirdiler. Şol için bulan inteligenciya karşı bizim alımlımıda hünermenliğimizin karşısında, hükümetin içindeki işleyenlerin karşısında eden genotsidini bizim halkımızın karşısında tarihte hiç kim edenlerdir. Bollu Murat ağa. Men yeni bir kan video koyayım Muhammed ağa. Yine unutuyorum. Известный певец Cemal Saparov перестали показывать по телевидению. Şol bir yallak yankı nimer düştü da o Habib yalı o Aydınç Habib triyakta tuturlu olayın ayağı büküp yankı baydak boyunca aydımlar aydıplar edip yankı öğünü görkecek olup patriot olacak olup eğerini türmeden çıkarıyor. Buraya alan bunu televizyonda görkülmeyeni beteden sonra bu inni apalı düşmeliler yankı apalı düşmek demek şu yankı diktatörün üntü şundan gidiyor demek şunu baskılap biliyorlar. Yine şundan hükmen burada çıkarmalılar bir idiotlar çıkarsa ona idiotlar mu ünt veriyor atalı olur. Yine şuraya idiotlar parça etmeli Serdar Berdimuhamedov. Benim umayyadım şun bar yan yeri parçalı var yani. Bizim ayyanlarımıza inanman işlep yören adamlara yeni uyanayyan Gurbanlı Berdimuhamedov ve Serdar Berdimuhamedov parçalık bir noktalar. Bir dövlüdümüzü gidirer. Evlerde dümme otursanız. Şondan men çıktım ama. Şondan Muhammed Döyet çıktı ama. Şondan beyleki aktivistler çıktı. Şu parçağa gidip bizim dövlüdümüzü oğurluya ho. Şu bu torun oğurlu. Anladın? Şuraya Cemal Saparov yallaklar doğru daş doğru. Kime üntünü verse böküp çıkıyorlar. Akışta Parov deydi, şu deydi. Yine akşam ne olsa açık düğüldü. Halkmen bollayıp bir neşe tanqid etsek açık öğüne geldi düğüldü. Yöne yine şuraya könüden gelen yallaklar. Yani 33 yıldan beri yallaklığı edip yallaklığı yankı limitlerini değişik geçip beton değişik geçip kosmosa uçuk gidenler bağ yine şunu tutu etmeli. Hatta belli arkadaşlar Muhammed ağa şu yankı parçalığa eyyam hıvıs bilen aydanına Türkmenistan'ın konstitusiyasını depkileyenler. Neyemçip Türkmenistan'ın akıllar şunu aydan okular. Neyemçip Gurbanlı'nın aktivistleri bu arkada zamanın aktivistleri aydan okşunu. Şu ayal, şu tölüler bilen bizim konstitusiyamız depkiliye. Bizde Svetske demokratik gosударство. Yani demokratik devlet. Neyemçip şu aydan tölüler bilen bizim demokratik yani devletimizi unutup depkilep konstitusiyamız şunu depkiliye. Hani Türkmenistan gражданları arkada zamanın yani aktivistleri. Neyemçip aydan okşunu. Nur Canyan bir kayışta. Murada bir şoňa garşy bizim garşy şoňa ýöne Canyan we diye şoňa böküp çykýaňyz ine şuraya yalla Serdaryň Gurbanly Berdimuhamedov ýanyna böküp çykyp konstitusiýamyzy depkilese intimotýar. Aýdym Muhammed ağa başla. Murada senden kayış mugattis aktivist sözünü bizim canlı koyup köp kıyınçılıktan geçip türmelerde yatıp şu zahmetleri bilen, şu kahramançılık bilen aktivist adamlarımızı Berdimuhamedov'in aktivistler değil mi? Olan haramkhorlar değil mi? Aktivist mukaddes sözün var ya, onları değiştirmeyin. Ola haramzada da haramkhorlu, ola aktiviste. Şol için şunu nemetmeyelim, bir koymayın, bir katarda. Bizim aktivistlerimiz canından geçip, hem malından geçip türmelerde yatıldı. Ölüler bir tofarı, kavarlı var. Şuna aktivist adına alırlar şeydir. Şol için bunu olabilen denemeyin. Ola aktiviste, ola haramkhorlu. Yallaklar. Yine gelin şu yallak ayal dinleyelim. Türkmenistan'da en mazhara zalim olsa Gurbanly Berdimuhamedov. Türkmenistan'da en mazhara yallak olsa Cemal Saparov. Dinleyin şunu. Yani yine nime sırf veriyor. Muhammed ağa ben şunu nasıl edinçem
Sen gepleş kalıp bar ya 1 minut. Bir minut Var, var. Hormatly vatandaşlar, ýalňyz öz pikirinizi, ýani chatda näme pikir edýäňiz? Şu Cemal Saparow ýaly hemmemiz bolmalymy? Ya türkmen namysly, ýani wyjdany bolmalymy? Şu ýaly ýarlyklap, ýok ýerden sözler tapyp, asmandan ýani sözler alyp, şunu asmana galdyryp, ikisany idiotlar asmana galdyrmak, ol bir zalymy gahrman etmek, bir zalymy ýani wyjdany etmek, ol bir ýarlyklaryň aňyrçyn kärýär. 21. asırda inni şa diýjek bolýar. Ey haramzada, sen nirde ýaşaýaň? Aýpy döwürde ýaşaýaň. Şu adam dinden, vicdandan çıktı. Cemal Taparow bolýar. Tamam. İni Cemal Taparow bizim üçin inni bir zalim däl, naritsatsyny diýerler ortalar. Naritsatsyny at bolýar. Ýani iň birini söwjek bolsaň Cemal Taparow diýmerini. Şol ýaly maskara at. Hudaý saklasyn. Şuň özü näde dünýäde ýetmiyor, çağlar näde ejede ýetmiyor. Bu Hudaý saklasyn bu. Bir zalymyň anasy Gurbany Bermuhamedowdan olup geçecek bolýar. Türkmenistan talap veren adamın hizmetine olacak. Utanana. Öğrenmere. Şu adam, şu atam falanım deyip veren adam, öldürüp gelen adam. Şulo. Şunu bilmeye de. Göz bilen gören eşten şotan. Hem mevdenen havarı var. Şimdi bir geldi tapavut yok mu? Şu prostitutka diyer ya, hiç tapavut yok. Kim pul verse şunu. Şol için tarihte bu haramdada alqalar. Wyjdan satýan aýal, bidin satýan aýal buraya masraf bolmady. Yok. Satýan aýal. Hudaý saklasyn. Eger Cemal Taparow'a bir aýtmaga sözü bolsa, biz çağırýak efire. Men şu aday deýin. Eger şu yok, siz ýalňyş ýanyz, men etýänim dogry, hakykatdan şu şa bolmaly. Şu ýanak nime laýyk diýse, gelsin ekrana. Korkmany gelsin ekrana, biz gepleşeýlik. Ahirde öttüm Muhammed ağa. Gelin bakalım. Şula ýalmaşgala Türkmenistanyň iň ýallaryň biri Türkmenistandan. Şula ýalmaşgala prezidentlere gulluk etjek bolup, olary ýallaklyk etjek bolup, hiç şartdan duranok, hiç şartdan öňünde duranok. Inanın. Şun men ýalňyşmasam kriminal etdi şula ýal. Hemme adam etdi ýöne ýallak bolan göz ýumulýar. Näçe köp ýallaklyk etse, şonça köp kriminal, şonça köp bilinçlik etbilýär. Ine şu ýaly aýal ünferip berdim. Tansa grupasynda, ýani tans grupasy bar, şo ýere tanslarya, o ýere daşörde diýär, tans edýär, da diýär. Ve şol şu tanslar Araplar şu tans diýär. Muhammed ağa. Meclisde, ýani meclis Türkmenbaş şäherine yığınağı geçerse, ministrler üçte şöyle barıp, $1,500 $10,000 çelli gıyıları yatımlık satıyor. Bu reketir, bu bir neyemi değil ya, barıga yalbırda. Şula yalı, gelin dinleyelim, neyemi diye şula yalbır, kelle de yerine mi? Ya şulum, Gurbany Bermuhammedow yalı idiot olup gider mi? Anlar örtürün, başı gelin terdara, o ömürlük şah olsun, teçheydirin taytana. Ünferdimin de Türkmenistan'ı yıkan katastrofa aletlerin Atalıoğlu iksan ediyor.
Dine şu sena devletten Muhammed Ali baydaklı dugulur piyanyerler yani. Nirde var? Haydi devlette var şu. Demokratik Kore'den başka. Biz Sovyet Soyuzu'na bulduk şu zatları ediliyadi. Sovyet Soyuzu gutordu. Hemme devletler ülkede öz başlıklarını aldı. Türkmenistan hem şu Sovyet Soyuzu'na Rusiyan koloniyası olup gezip gördü şuraya aldı. 80'ci yılların propagandasını yürüdü. Men şondan şuraya idiot diye. Hatta propaganda maşininin içinde de bir öňüden 20-nji asyrda ýaşayan, 20-nji asyrda ýaşayan adamın pikiri ýaly adam ýok ha. Bunun köle propagandasy. Ol ikisini idiotum şu propagandadan ýanky çeşmesinde çykýarlar da öýlerini idiot diýip bütün dünýä görkezýärler de bütün dünýä üstüne bolýar. Anladın? Biz bunu görkezemde ok. Bunu Türkmen Watan habarlar programmasy görkezýär. Anladın? Men şu ýolda gelip geçek bolýan ýene de bir gerek Azatlyk radiosyna köp sag bolsun we minnetdarlyk bildiresim gelýär. Korrespondentlerine risk alıp ýani Türkmenistan'ın içinde korrespondentler hemmetine ul hormat koýan sebebi şular hakykatdan ham 34 ýyldan beri görüşüp gelýärler we Türkmenistan'ın azatlygyna, Türkmenistan'ın öz başlyklygyna ulu ädim oşýarlar. Şoň üçin köp taňaýakatyn redaksiýanyň başlygy, departamentleriň başlygy, çykyş edýän diktorlara hemmetine köp taňaýakatyn. Şol hemme bizim halkymyň adynyň taňaýakatyn. Muhammed ağa dowam edeli çykyşlarmady. Ine şol aýalar gördük. Inni propaganda maşini, yani Türkmenistan propaganda maşini häzir gördü aktivistler galýa, opozisiýa galýa, şunu aýyrjak bolýar. Şu opozisiýadan aktivistlerden görüşüp ýeňi bilen o. Näme etmeli? Türkmenistan paçalygy geçirse, onun aktivizmim yok. Paçalyk. Edenettilik, ofitsialny. Fizikiski, de facto, eýem geçdi o. Inni ofitsialny yuridiski geçirmek üçin şuraya ýerlaklary öňe çykaryp, şu ýerlaklary aýtdyrýarlar. Şu ýerlaklary aýdyp adamyň gulugyna eýem ýanky öwrenşen soň, gulaklary öwrenşen soň, şu sesleri öwrenşen soň, ay bolýarlar diýip adamlar ýanky umytdan gaçan soň şular konstitusiýany ýükledip şoň geçirilýär. Şoň üçin şul başlangyjydyr. Şul başlangıç 2020-nji ýylyň 25 dekabrda başlady. Konstitusiýany paçalyga geçmäne ýükledip başlanyny burlan bermäge. Şoň üçin inni bir ýatyp durmaň, ho, oýanyň inni. Türkmen boljak bolsaňyz, ata-babalyň ýygyny ýöretjek bolsaňyz, geljegi ýöretjek bolsaňyz, nesiliňizde bir zat goýup gitjek bolsaňyz, nesiliňiz bolar ýaly bir etjek bolsaňyz, sen MHM bol, polis bol, prezidentin ýanky ahranasy bol, şu gün pul alyp girilip ýöreme. Wagty geldi, inni bir bolýan diýmeli, inni bir towa diýmeli, inni bolly. Şuraya ýallaklar çykaryp ýene de döwletimizden berimizden giderýär. Kanunlary giderdik. Türkmen döwlet gurulşyny ýykdyk. Döwlet ýok. Ilaty daşyna gidip gaç gider ýaly etdik. Türkmenistan jemgyýetini ýykdyk. Türkmenistan halkyndan ilat ýasadyk. Nämämiz galdy? Topramyz bar. Hemme zadymyz ogurlady. Toprağım sattılar. Toprağın baylygyna sattılar. Gutorup gelýär. Ortada nämämiz galdy? Bizim yerimiz galdy. Indi şu Türkmenistan döwleti Türkmenistana goýup başda bular paçalyga geçerler. Şol Serdar ýaly bir bisamsygy, bir samsyg adamy bular paça ederler, sultan ederler. Gurbany avtomatik paça bolýar. Ine şu paça bolup bizim konstitusiýamyz dengelen o paçamyz bar da, ýanky prezident ýok, ine gelin konstitusiýany ýetkederin paçany, ýanky içine salanyň diýse, bir täherje ýetkeşme bolýar. Ondan oňa ýetirmer. Oňa ýetirmer. Umut Muhammed ağa. Başka bir ýarlak çykyp, mejlisin içinde, ýanky halk masalasynyň içinde pampersy ýarlaklar çykyp, düşünmeýän, eýem aňydan Türkmenistan'ı satmayan, bilmeyen ýarlaklarym çykyp aýdar, ay bizim paçamyz var, nämämiz var. Türkmenistan'ın demokratiýa näme gerek bular? Gelin paçalygy geçelim, Türkmenistan döwlet paçalyk döwleti ederliýär. Geçirip goýarýar bizim sesimizi, bizim pikirimizi dinleýän bolmady o. Ananyň galjak bolsaňyz
Häzir demokratik opozisiýa galya çaltdan. Öňe çykjak adamlar bar. İğrinden derrew yapyşyp beton ýaldyryp şuları bir tutup etmeli. Doğru düşünün. Yatmaň inni. Wagty geldi. Açak bolğan aýda Muhammed abi başla. Murada biz o arzuwlaryny gabry bilen öz gabryna alyp gider. Biz oňa ýetirmez onu. Biz şu 5 ýyllap biziň aktivistlerimiz giýje unny dähmet çekip iýdigi derli gahar gadaply hereketleri bilen hemme kynçylyklary ýeňip geçdiler. Ennem şoň rezultatlar Türkmenistanyň içinde görnüp oty. Hemmäňeden bilýändirsiňiz, Türkmenistanyň içinde halkyň ýüregine gorky diýen zat ýok. Ýurdyň içindäki problemalar alkaýyn oturup gepleşýärler, debat etýärler. Inni hukumet boyun aldy, halky gyzyp saklap bilmeýär. Inni hukumet işgärleri bilýärler betbakçylyk nämeden. Ola da inni halkynyň agdyndan bir kanun çykmadan pul alady gelene altyla da biavray boljagyna inni göz ýetirdiler diýip aktivistler we sırazy nemet ýerler. Şu hakynda dähäde bir neme baten şonu goý Azat Radiosyna. Daýhaly näýli polisiýanyň garşyna göreşýärler. Odan gurrun dowam etdirip berýär. Elimde habarlar günneli bilen men ýoksanan urwan. Ahal sewtiniň etraf polisiýalarynyň işgärleri onlarça daýhany buğdaý ýygynalan ýerlerini otlamakda aýplap, munyň üçin ul jerime tölemeli boljakdygyny aýdýarlar. Daýhanlar bu işin para almak üçin toslanyp tapylanmagyny öňe sürýärler. Ýurt ýapyklygy sebäpli resmi taýdan tasdikladyp bolmaýan habarda aýdylmagyna görä polisiýa bölümine telefon arkaly çağırılan kärindeçilerini gol çekilen, möhür basylan çakyl katy bilen çağırylmaklaryny talap etdiler diýip Azatlygyň habarçysy habar berýär. Ahally iýun aýyndan bäri buğdaý orlan ýerleri otlanýar. Fotorat eýlerini polisiýa bölümlerine çağırıp sorak edýärler. Olary agyr jerime salynjakdygyny aýdýarlar diýip habarçymyz buğdaý ekip döwlet harmanyna hasyl tawşyran daýhanlaryň gaharyny getiren täzeligi habar berdi. Ahally fotoratçylaryň aýtmaklaryna görä, polisiýa işgärleri daýhanlary telefon edip olary degişli polisiýa müdürligine çağırýarlar. Ýöne telefonyny bu çakylygyň sebäbi aýdylmaýar. Daýhanyň näme üçin çağırýarsyňyz diýen soragyny gelip gitberdi. Düşünşür diýip jogap berýärler. Gel diýilen soň men ol ýere bardym. Polisiýa müdürliginiň gaş işiginde men ýaly iline jaň edilip çağırılan onarça adam garaşyp oturan eken. Maňa da garaş diýdiler. Garaşdym. Oturanlaryň arasynda gurrun çykdy. Adamlar giýje biziň potrat meýdanlarymyz otlanypdyr. Şol sebäpden çağıryldyk diýip özara gurrun etdiler. Polisiýa bölümine sorak edilen adamlaryň sözlerine görä, potrat ýerlerine ot düşen adamlara siz buğdaý orlan meýdanlaryňyzy otlapsyňyz. Häzir hasyl ýygynalan ýerleriň otunu otlamak gadagan. İşiniz prokuratura geçýär. Ul jerime garaşýar diýip olardan işi yapmak üçin 5.000 manat möçberini para sorapdyrlar. Bizden potrat ýerine ot düşen daýhanlardan 5.000 manat para soradylar. 5.000 manat berseňiz prokuratura geçirmän işinizi o ýere bir çykdyr diýen ýaly bahana bilen ýapjak diýdiler. Diýip daýhan bu hili ýagdaýda adamlaryň ekin ekip hasyl tawşyryp ýörmeginiň mansynyň galmajakdygyny aýtdy. Daýhan ekiş wagtyndan başlap ilki dökün tehnika hyzmatlary suw üçin çykdy diýär. Soň Uýgur Alyansa ekini kuşdan gorýar. Ekin ýetişip sahyl ýöňelýänçä potrat ýerinden gaýtman öýüne mehman bolýar. Orok wagtyny kombayn hatardan çykyp oňa da ençemegedek çykdy diýär. Kombaynçyny naharlaýar diýip Azatlyk bilen gurulşan kärindeçiler inni giýjelerini meýdanyna galyp ýerlerini garagullanmaly bolsalar bir işi bethetmekden başga araçlarynyň bolmajakdygyny aýdýarlar. Polisiýa işgärleri daýhanlaryň ekin ýerini kim otlan bolsa şonu tapyň, şoňa jerime salyň diýen sözlerine jogap bermändirler. Netijede öz sözlerine görä polisiýa çağırılan adamlar hukuk goraýjy edaralaryň işgärlerini özleriniň ençe maýlap derdöküp gadanan pullaryna göz dikmekde aýplap bir işte
sizin eliniz var olmasın. Çopanlar hiç wagt ekin meydanını otlamaya diýipdirler. Gahary gelen daýhanlaryň käbiri iş açdy, geçir prokuratura. Biz sizin üstüňizden gerek bolsa prokuraturaның üstünden arz etjek diýär. Adamlar bu gezek arzylaryny öňkü ýaly prezidente hat ýazyp dälle internet üstü bilen video ýazgy edip eşitdirjekdiklaryny aýtdylar diýip söhbetdeşimiz paral bolmajagyny bilen hukuk goraýjylaryň ýene çekilmäge mezur bolanyny görüň berdi. Ay bolýa, sizi aýry-aýrylykda çağırmalydyk. Beýdip baryňyzy jemmetek şeýle boljagyny bilýärdigem diýip polisiýa biziň agda bir resmegimizden näýile bolup baryň. Äzirlikçe gidiberiň. Haçan çağırdyk. Aha burada sizi kutlayan, bütün aktivistleri kutlayan. Aha bizim hareketimizin neticesi. Isi prokuratura geçirteňiz, sondan soň kadete çağırsaňyz, sonda geler, gel diýende gelip garaşyp oturmaga wagtymyz ýok diýdik. Deyip söhbetdeşimiz aýtdy. Şeýle-de olar özleriniň inniki edip jaň edip därle gol çekilen, möhür urulan çakyl katy bilen çağırylmaklaryny talep edip gowuklaşyp gaýdanlyklaryny görüň berdiler. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan hukuk goraýjy işgäriň aýtmagyna görä, jinayet agtaryş bölüminiň işgärleri bu hili aýyplamalary öz erklerini oýlap ýa toslap tapmaýarlar. Biziň kim ansat däl. Her gün 6-7 adamy buğday hosusyny çöpledi diýip saklamaly. Häzir hosu çöpleýän hem ýok. Plastik kaplary çöpleýänleri, dibil dörýänleri, spirtli içki içip tutulanlary, maskala ýagdaý pet hojalyklaryň agzalaryny taklap, ellerine 20 manat berip hosu çöpledim diýip ýazdyrýar. Bize bir zat edip iş görkezmeli. Deyip azatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan hukuk goraýjy aýtdy. Hukuk goraýjylaryň jinaýetleriň öňüne alyşlary barada aşgybada ýergiderli hasabat bermeli bolýanyny başga da bir näçe hukuk goraýjy tasdik etdi. Azatlyk maglumat beren, pikirini aýdan daýhanlaryň we hukuk goraýjy işgärleriň atlaryny, ýaşaýan, işleýän ýerlerini howpsuzlyk aladylar sebäpli aýtmaýar. Şol wagtda azatlygyň habarçysy bu işi bir gözegçilikde saklaýar. Ine şuraya Muhammed ağa ünsörüm şöyle inni ahanyň daýhanlary men ine hemmetine ýüzlenýänler ahal welaýatyň Daşoz, Lewa, Mari, Balkan welaýatyň daýhanlaryny ýüzlenýän. Berekella ahal welaýatyň daýhanlary bir ýere sizi çağırýan bolsalar möhüm peçatly ýanky çakylyk bolmasa barmaň. Ay gelkit adliýene gelkit. O näme men sen öňe mihmançylyk çağırýan sen meni. Sen men çağırýan bolsaň sen ofisial statusyň var, polis. Gelme çakylyk bar men barýan. Çakylyk bolmasa gitmän, hakyňyz ýok. Bular bir kançylyk söz ýa-da bir kançylyk bilen sezi bu pasaýda diýerler. Bu agyr ýagdaýa salýarlar. Gidäýmän. Hakyňyz bar, dogry barmadylyga. Aýdym çakylyk ber barýan, öýe poçta bilen çakylyk ber ýa-da gelip çakylyk berkip barýan. Sebäbi men işleýän, men wagtym ýok. Sen meni gelip akıtjak bolsaň, dogan andaşyň galdyr, gowşunyň galdyr. Hemme o galdyr. Näçip bir fani polis kanun bilmeýän, konstitusiýany dep bilýän gelip seni gowşa meýdanyndan alyp gidýär. Näme sebäpli? Näme haky barmy? Hiç kim haky ýok. Hani ol konstitusiýanyň käpili? Näme işleýär? Wese bir türkýär, kakaz bilen. O samtyklar nire edýär? Näçip şu bir kanşyklar bolýar? Gonu aýdym şoňa. Hiç şart edilmeden gelip alar berýän bolsaňyz, çykyp video ýapyňda bideý berin. TikTok goýun biz özümiz alýar. Ine men planyp, bütün ömrüm işledim. Men aktivistimde, beýlekemde, men haklarym bozulýar, men ýaşap ýadadym diýim. Şol Türkmenistan prezidentine ýönelýän. Näçip meni polisiýa gelip gowuşa meýdanyna alyp gidýär. Näme sebäpli? Bize ne möhüm peçatly, bize çakylyk berýär. Jaňa diýär gelýär, bizim wagtymyz ýok. Biz ýa daýhan bolup işlermi ýa adliýene de saatlar oturalım diýip ýüzlenim. Birde, ikide ýüzlerçe ýüzlenim. Men saýýan adliýenem ýapýarlar şonu. Hemmetini işden aýryp. Hereket şuraya etmeli, kanun ýagdaýda. Şoň üçin Mari, Lewa, Balkan, Daşoz, ahal welaýaty şonu başlan. Azar berýärlermi? Video ýap, YouTube'a goýun, TikTok'a goýun. Hiç şart etmeliler. Eğer bir adam etse, o ne derler? Bilelişip o bolup koyun. Bolmasa bir video koyup, o bolup çıkın şoňa. Şu video.
Bir çağıcı aydın video yap, biz çıkış edecek deyip. Aydın şonu. Oğula aydın, etrafla aydın. Yine şu haklarımızı biz size boğran diye. Biz var ya şu haklar boğranyan olsa biz size hiç hat demerdik. Biz kayıtıp şu Türkmenistan prezidentini övürdük. Hem yerde, baran yerimizde de kaldırırdık. Kaldırır yerlere. Sen ögüzen diktatörü övüyen, sen ögüzen bir kamçılığı övüyen. Biz Cemal Saparova değil. Biz yani yaşayız. Biz 20. asırda yapıyoruz. Biz ol 20. asırın 80. yıllarında propaganda maşininin içine edem yok. Şunun için size hayiş şuraya alar beriyen bolsalar video yapıp yiyorum. Ya da aydın. Egerde men maşgalama, yamana bir zat diysem maşgal bolup video yapar. Şeyde bir korkýarlar, sebäbi bular näme korkýar? Videoçuluğu, video bilen çıkarsak taşına, bir de onu yani spes daklaçyny bersek, tapıp yani onu bersek, şu Türkmenistan'a projektor şeyde gelýär. Şol etrapdaky yani ahal Göktepe, Beherden etrapdaky polisin yüzüne projektor seyredilýär şeyle. Yerin aşağına izlek olur şu. Şuraya görüşmeli. Kanun bozun diyem yok. Uyuşup vurun diyem yok. Video yapın. Video yapmak için size hiç merkez. Öz çağıran komşun getirir. Aydın Muhammed ağa. Burada o belledin men ştada neçe dağda adamın vatandaşların ülfün çekecek. Birinciden teredim kanun korumalı adamla hükümet işgärleri nehilli zelil olýarlar, har olýarlar pul kazanmak için. Karaşvotuyla fakir dayhallar haçan hafılnalar, haçan eline pul gelir, bizim şolar gidip alaylayın deyip. Gör, şun yanak dereceye yetiptirli. Bende hiç hormat da yok. Vicdandan çıkarttırlar, namustan çıkarttırlar. Ne mi diysen şu işgallere aydı vermeli seninle. Seret ve oğlu mi, ne mi, türmede yatmalı adamla şula örnek. Ben ne mi diyecek kolyem? Hükümetin içindeki işleyen adam. Hükümet sizi kahretti. Sizi şu doğrultuda barmak için, şu işte işlemek için elinizden viziyat kalıyor. Az aylık töleye, ölür yaşap bilmer yani aylık töleye. Sizi yukarı oturan adamlara pul eltip vermeyene, kazanıp eltip vermeye mecbur etye, şonluk bilen sizi binamız bir vicdan etye. Şuna işleme. Özünüze hormat koyun. Gelecekte siz şu halkın içinde yaşamalırsınız. Şu komşuların içinde gezmelirsiniz. Sizin çağalama size olup gezmeli olurlar. Beyittirip siz öz halkınızdan közemen, özünüzden közemen. Şu haramzada hizmet etme. Sizi getiren dereceti. İnne, dayhalın eden dadı. Dayhalı yaman kovu yediptirler. Barip aydıptırlar. Ne biçim sen ben böyle şeyle telefon bilen çağırıyor. Sen kanun boyunca peçat bilen uğratmalı, bilen barıp cevap verir. Yoksa da biz YouTube'a koyacak, sen ne biçim şey diyemez. Haysi sebep bilen siz dayhallar azviniyat ediyeniz, yerler otla, öğler otlaptır. Öğler sonun diğerli. Ay 5.000'den beri biz bir çopan otlaptır deyip diye diyelanı yapar diye. Gözde şu derece har oluyor şu binamız. Bir de ikinci de Hasan'ım ağzı bir oldum. Sen bunlara hat yazanın peydası yok. Tebevi Berdi Muhammed Karamzadani şayet çek deyip dururlar. Şun yanak adamlara hükümetin içindeki işleyenler. Bunların hemmesinin karşısında dasyosu tayin. İstenlik vakti bunları bir kanun hareket etmeyeni mecbur et ya. İstenlik vakti şöyle esasını türmeye batıp başlıyor. Şunun için bunu dudoğa düşen adamlar. Bunu sen ardağına teretmeye. Bunun korkyanlarını sen elindeki telefonun. Şunun seslerini hapis etmeyin. Bizim aktivistlerimizden korkyanlar. Üçüncü de ben aytacak olayanlardım. İyiydi giderli bizim aktivistlerimizden kahar kadaplı, kahramançılıklı hareketinin neticesinde yurdun içindeki adamlarda biz anan döredip birlik şöyle eğer sesini çıkartalar, video uğratsalar,
biz şoları olacağımı diye. Biz bütün dünya cemiyetçiliğine şolun sesini getireceğimi de anam öğrettik. İnni olabiliyor. Şu video uğraştılar Mırada, Durduldana, Muhammed Diyece, yeni Leyla, yeni bir uğraştılar aktivistlere. Berdi Muhammed cından korkuşuyana korkuyor. Şol için sizin hareketiniz, aktivistlerin hareketi yurdun içinde halkın hareket etmeye getirdi. Biz nece daşar yurttu, bu işle hareket edip bildik. Bu işle ağdı ver, yurdun içindekileri kollap bildik. Berdi Muhammed bir günem durmaya vatandaşlar. Şol için ben yine bir gedek, bütün kahramanlarımıza minnettarlığımı bildiriyorum. Şunun giyce unni kahar gazaplı hareketin neticesinde akal daykalları üstünlüğe münasip oldu. Polisiyanı kaçırdılar. Polisiyanı boyun aldırdılar bir kanun etyenliğine. Bütün dünyada bir avra ettiler. Şunun için Murad Ağa biz şu hareketimiz daşarı yurttu, bu işle etmeli. Gerek bolsa pasors bağlamı önüne miting etmeli, değişli kuramların önüne yatmalı, ta ayağı alayan halkımızın, hak hukukun korap, hareket eden halkımızı polisiyanın önüne yekı koymalılar. Olan karşısında bu güç kullanmağına mümkünçilik vermeliler. Şol sebepten daşarı yurtta biz ne yapacak? Ağız bir oldu, vaktinde reaksiya görkedebilsek, bütün dünyada kuramalara, yakinen ana katnaşımızı ornap kabarları getirip bilsek Berdi Muhammed'in edebilecekler diyor. O dine kaçıp gitmeyen uğruna olur. Şu sebepten ağzı bir olaydım vatandaşlar. Sağ olun Muhammed ağam. Yankı materyali göre Ahal vilayetin yankı polis bölümünün yankı işyerleri batışlar ettiler. Dayhanları batış etbilmeyen tam. Dayhanlara bu abarvona geçip kaytıp organlara batış eden tam bir edip YouTube'a koyup deykenler. Bura korkup öğeleri ünferin Muhammed ağam. O köşede baklaşka yığınlayanlar, serpoşları yığınlar, öğeleri bir termalık verip öğeleri pul verip sonra adayanları yankı bakananı nime diyorlar, ayrıyarlar ortadan. Ünferdiniz mi? Ne eyli sizin hareketiniz güçlü. Sizin bir hükman şol derece barmalar, her bir yerde kanunlu bozulsa, haklı olsa elinizde ulu bir instrument var. Onun adı telefon. Video ya da audio ya da çağlarınızda, doğumlarınızda aydın polis gelenine şu gumşuluğuna çıkıp şöyle video yap başladın kaç gidiyorlar. Ben şunu yankı nimetmetem şol şeyler kaç gidiyorlar. Şunun için polis ya MHM öğünüde polis yankı mühim peçatlı kağıtı çarşıda geliyor mi? Günü nimeleri çıkan da yazıp başlan günü efire gidiyor diyseniz şu yerde kaç gitmeden ben kalkmadım. Ne tür instrument var? Ödüğümüzü advokat Amerika korup biliyor. Şunun için siz Türkmenistan'da konstitusyon yürütmeli. Siz Türkmenistan'da kanunlar korumalı. Kıynansak da şu hükümle biz Türkmenistan'da kanun korumalı kurumalardan bizim konstitusyonumuzu korumalı. Şolar giyece unit bir tertip, giyece unit bir kontrol ediyorlar. Kıynansak da. Ne yapıp ediyorlar? Sebebi Uman Berdi Muhammed'in görkülmesi var. Serdar Berdi Muhammed'in görkülmesi var. Her da dedim halkın ağzını yapın diye. Bunlar her da dedi. Kanun oluyor. Birinci kanun bozmalı oluyor sebebi. Ağzılarını ne yapıp yapın diye halkın sebebi katastrofa, iktisadiyet katastrofa Türkmenistan'da. Bunlar iktisad problemlerini çözüp bilmeyen, iktisadiyet problemlerini çözüp bilmeyen, bunlar represivni maşin yani organın üstü bilen bular nimetmeli bolýarlar da häki basışlar etmeli bolýar. Muhammed ağa, senin şu arada bir küçük rezüme ver, ondan sonra ikinci temaya geçelim, esas tema. Ben yine şu yankı mesele boyunca bir daha da koşuyor. Olan daykallı bilmeli. Türkmenistan dolandırıp oturan cinayetkarlı bel kastlayın. Halka yerleri beren akla. Daykalları yerleri beren akla. Yoksa Türkmenistan öz başta bolondan son
devlet eýetçiliginden atkaz etdi. Ýörüýte kanun çıkardı, yerler daýhallara bermeli. Ýöne 32 ýyl boldy şu atlam. Dürlü bahaneler bilen halka daýhallara yerler beren atlam. Şol üçin yerleri paýlap halka bermeklik bizim esasy talaplarymız bolmaly. Konstitusiýonda bizim prawamyz. Şu yerle bizim eje kakalamız, eje ata-babalarymız şol üçin göreşipdirler, kanun döküpdirler, şolam halka berilmeli. Şu halka berilse de o bokozoluk ötýär. Näme üçin Türkmenistanda şu atlam imäge çörek ýok. Sebäbi döwlet eýetçiligine kadar onu eýe ýok. Onu ogurlaýarlar. Şu polisiýalar ogurlaşýar. Taýlaýarlar hemme dady. Suýetena, kombaýny işlerine onu ogurlap özleri Awganistan'a uğratýar, beýlek tutýarlar. Halkın eline hiç zat ýetener. Şol üçin esasy Türkmenistan'a gelecekde ütkeş boljaklar biz hemme kişide söz berýär şonu daýhallara yerler berýär. Tehnikalar şu tehnikan sürüp bererlere şola berilýär amatly şertler esasında hemişelik öz eýetçiliginde bolar ýa. Polisiýalar hukumetin içindäki işleýärler hökmen dastoyna aýlyk alarlar, kanuny bozmany. Dastaçny ýaşap halkyň arasynda awraýly geder ýana geder. Şol üçin polisiýalar sizin betbaççylygyňyz şu haramdada. Şu haramdadan siz tutmaly. Şu eger kanuny, konstitusiýany ýerine ýetirjek bolsaňyz, eger wejdanly bolsaňyz, eger imanly bolsaňyz, eger sizde bir svetoýdat bolsa, siz öz palnomosiýaňyzdan haýırlanyp şu haramdadany arest etmeli. Şonda siz halkın geroyuna uğurlarsınız. Şonda siz gelecekte bütün tohumuzun önünde siz kelläňiz kallyp gedersiniz. Siz halkın arasında tilo hormatu münasip bolarsınız. Şol üçin hukumetin içindäki işleýärler. Sizin hemmäňiziň betbaççylygyňyz bir karamdada berdi Muhammed'de. Şondan näçe şalt diýdik bizim ýurdumyz gül ýalyp öser, siz hem awraýly ýaşardyňyz. Doğru diýen Muhammed aga menin bir goşuşaklarym var. Ine adam hukuklaryny gorayan organlarda işleyen adamlar ýerlerden hak hukuklary gorayanlar. Siz näme işleýärsiz? Siz näme edip ýörsiňiz? Özüňiz bir aklyňyz çatýarmy? Sizin edýän adyňyz men size aýdaýyn. Biri doktor var ýa, ýa-ni banisa var ýa. Şu meni halas etdi, şu ýagdaýym erbetdi. Şol adam halas etmen, bıçak alıp şonu öldürýär. Ine sizin edýän işiňiz. Bir adam size ýüzlenýär ýa-da ýüzlenmeýär. Siz özü olup şonu öldürýäňiz. Eger ýanky mysaly getirsem, siz doktor bolup adamlary halas etmeli, sen banisadan çykyp adamlary köçede tutup öldürýär. Şonu edýäňiz siz. Sen kanun bozýan, düşünýärmi şonu? Polisiýski, MHM terörist. Sen kanun bozýan, sen Türkmenistan konstitusiýasynyň maddalaryny bozýan, sen adamyň haklaryny bozýan, bilýärmi şonu? Prokuratura, suwdyň başlygy. Suwd boýunça inen biz material goýduk. Dinlediňiz. Ýa näde doğru bolsa çykyş edip aýdyň Watan programmasynda. Ya halkyň öňüne çykyş edip aýdyň. Aýdyňyz, sizin setleriniz ýok, siz hiç kim. Siz gul. Siz hökümetdäki oturan gullar. Halkymyz daşyrykda işleýän gullar bolsa, siz hökümetdäki oturan gullar. Ne sesiniz bar? Ses çykýarsyz. Ne öz garaşly ýa-ni öz başlap, ne garaşly. Hiç tadyňyz ýok, ýöne pagon geyip, şo bir gullar pagon geyip, size komanda berýärler, ýa-ni halkyň külünü çykardy. Gözüň oldan getmiyorsunuz benim. Özüňiz öýgeli sen kim? Mayor, polkovnik, serjant, beğenip nimet diyorsunuz. Siz o zalim. Siz zalim halkı şu üretilen zalimsiz. Urban Berdi Muhammed filan, Serdar Berdi Muhammedov köçe çıkıp adamlar ýynanyp, siz edýäňiz şonu. Bilýärmi seni? Ýerti gün biz olar tutarys. Şunu hökman türme bilen tutarlar. Men size aýdaýyn aýtjak zatlarny. Men hiç şart diýmedim. Men karar bermedim bulara. Bunu öldüm, şöyle şeydi. Men nädeýin bular köp, men ýek öldüm. Size yapışmaly bol. Anladın? Kanun boýunça. Şoň üçin azajyk pikir et. Wagt geldi häzir, eýen final.
Alyat biz şunu. Hükmen alya. Hükmen alya. Türkmenistan gerekli. Ya siz neyme Atavar'ın üstüne neyme depkilep getiriyorsunuz mu? Atavar'ın koyup giden yankı umutlarını, koyup giden ideyalarını öz başlık boyunca koyup giden yankı size koyup giden hem zatlarını depkilep getiriyorsunuz. Ya size gelecek gerekli mi? Ya sen iyeti çağanlı, oğlunu, kıydını ülüntürecek mi? Kimi ülüntürüyorsun? Yallağı ülüntürüyorsun. Dine yallakları yaşarlar. Kovuy. Yallağı ülüntürsen anana eden şöyle barmağını utanırsın. Sen kıydın şu yallağın oyununu yani kılmadı şu adam yalan seyretmeliler. Gerek mi şuraya cemiyeti de? Niye siz duranlı kaçana çelli halkın gözün oğlunu alacaktı? Kaçana çelli kanun bakıyor o. Ben utanıyan şunu diyeyim yani. Hukuk hak koruyan organlar kaçana çelli kanun bozmağını bez edecektir. Kaçana çelli edecek şunu. Kaçana çelli şunu bez edecek. Şu sözleri işlerinde utanmalıdır. Adamçılığıdır. Karın olsa, inatadan bolun olsa utanmalı. Adam azat doğruyandır. Adam azat doğruluğunu şun azat fikri, azat hareketi, azatlığı, karşılığı birliği Allah tarafından. Siz o niye mi demeniz var? Şu zatlar konstitusiyada berkidilen. Niye ki şunu Allah'ın diye zatlarını bozuyan? Düşünün yok mu şu zatları? Yani Fransa'dan oturup Murat Kurban'ı düşünürmedim ya da Kanada'dan Muhammed Duyucu oturup düşünürmedim. Bollu ha ünlü. Ola idiotlar. Tutulmalı türemşikler. Hâda getmiyor. Ataloğlu. Siz bir kellayla ama bir vicdanın olsa, bir okap bilyen olsa, bir aç dünyanın yankı maglumatlarını teyit hâda diktatörü birden yıkılıp gibi oturuyor. Putin yıkılıyor ha. Bunlar kim? Yine de arkadan tutmuyorsunuz. Halk kırpıyorsunuz. Indi bolledin, besedin indi. Bolmasa halk size karşıdan görüşüp başlar. Anladın? Onu karşıdan uçu diyorlar. Öylüğünü de yakar. Anladın? Halk saklap bolmalı. Görün mü? Üyüşönde ne oluyor? Üyüşönde bunu kontrol et bolunu halkı. Anladın? Yine köşkününe vararlar, görür mü ne ederler? Burvarıyı getirmeseniz şöyle. Minister Abaroni, Minister İçeri İşli Minister, Empemi Minister, burvarıyı şu halk getiren yerine getirmeseniz sizi yırtarlar şu köçede. Anladın? Şuraya adamlar kalır. Bize aydiyalar, biz Murada, biz bozdun, doyduk. Namus ediyat öğür, oturmanı. Maşgalamızın, öz ayağımın gözünü serdilerim yok. Namus ediyat, pul yok, ekleyebilem yok. Çağrımızı ekleyebilem yok. Ağlatımız, özümüz, öldürüzümüz geliyor. Bir görköz kimin yakadından tutmalı? Aydı o teyze. Ödem akılın oğlanları. Ödem bekardenden başlayıp kaka-çelli. Şu yemeğin dişiyali, kurbanının dişiyali. Bolya levaptan korkan yok. Daşoğuzdan korkan yok. Şu yerde şoları saklayanız. İnni akıllı yer saklarsınız. Aydın anlam? Görürsen. Muhammed Ağa ikinci temaya geçeli. Neyemçi? Yani nemede organ işyerleri bir düzünçüme mecbur oluyor. Neyemçi? Gelin ben kıyıkacayıp gideyim. Ondan siz koşun. Koşanlarını değil. Sebepleri korrupsiya, kanunun yokluğu ve avtoritar hükümetin umumi kuruluşu bilen bağlanışıkçılardır. Birinci, 5 aylık. 5 aylık alanına adam mecbur yağdayında maşgalasını eklemek için varyant görüyor. Niyeden niyame edip oluyor. Sen bağışta bolun $100 yaşap bilmeyin. $150 yaşap bolun o. Sen bolun maşgalanı eklep bolun. Niye ekleyecek? Demek rejim şeyli bir sisteme döre diye yine size minimal aylık şunu balanı açmalı yal bozun qalanam yine halk yani qovuçu meydana balan yalı qovuçu yunan yalı tana ket koyar ya. Demek başta şol aylık berenine şol aylık mesulenine size yan bir düzünçü iteliyor şol hükümet. Hangi yerdar berdim Muhammed? Neyme şu dağıtlara fikirden yok mu? Yani bilen yoktur edeyim mi? Anlarsına yetti ya. Anlarsına yetti ya. Hiç hat edilin yok. Nol. İktisadiyette nol. Bir puda taşla şun niyemedin ne olur adam. Çıkışlarını yankı prompt bilen yapıyor. Gurlev bilen yok. Öğünü ayratin yapıyorlar da o zaman montaj edip koyuyor yani. Gurlev bilen yok. Gurvanur şu derecede şu nol adamı getirip koyuyor Türkmenistan'ın yol edip şunun için Türkmenistan katastrofa geçti. İkinci, yukarıdan aşağı gelen buyruk. Yukarıdakiler talep ediyor. Pul getir. Onu tağla tapağı yok. Bana pul getir deyip yukarıdan gelen korrupsiya. Olan fikir etmeyen ministerden gelen.
ministr iň hukukly posta oturyan adam. Şol bir zat bir düzünçükte ýokardaky, ýani kabinet ministriniň başçysy prezident Serdar Berdimuhammedow bir aýda derhal basýar. Bilýär. Diýmek, prezident Serdar Berdimuhammedow kabinet ministriniň başçysy habaryny hemme zatdan. Diýmek şol dowlatny alýar. Dowlatny almaýan bolsa, onu ýürütüş sistemany gurdy. Şular men şular aýlyk berip bilemok, şular halkdan çöplep alsyn ve halkı talasın, şoňlaryny meni mutýan, bular mutýan diýip goýulan ýürütüş sistemi şol. Men size aýdaýyn, organlar, prokuratura, sudlar, sizi kim ekleýär diýsene, Rossiýada giýje günni risk alyp, hiç hili şertsiz giýje günni işleýän adamlar, Türkiýede gurçlukdaky adamlar, Amerikada giýje günni işleýän adamlar ekleýär. Şolar pul berýär. 150 milyon dolar gelýär aýyna Türkmenistana şolardan. Şolaryň gardaşlary alýar da size ziyatka berýär, şolar ekleýär. Şolar bolmadyk bolsa, siz häzir aç ölürdiňiz. Anladym? Şolar ekleýär, şolar sag bolsun aýdym. Siz bolsa näme diýäň? Talýany görün kişiň talýany. Häzir biz aýtsak şolara 3 aýlap pul bermäň, Türkmenistan düzelýär diýsek, iwermeseler aç kalarsyň. Olara açlykda bolmaz. Doğan alışyny minimalny urudur. Hiç tadı goşulmaň, hiç tadı satyn almaň, jaý gurmaň, maşina almaň, oturmaýany çörek diýse, aç ölürsiň. Şonu bilersiňiz. Kim sizi ekleýär? Gurban Berdimuhammedow sizi ekleýän ok. Sizi Türkmen halky daşynlap, gurýaly 16-24 saat işleýän adamlar ekleýär. Ine bizim genejelerimiz inanmarsaňyz Türkiýede Türklerin götlerini ýupýarlar. 24 saat 7 günne. Utanmaňyzmy şondan? Näme münasip bolar şo zatlara? Ýok. Hansen Türkmen, hansen Baýdan, hansen ýa Türkmenden ýok şol ýanda. Näçe şo zatlar bolany? Sebebi şo zatlar sizin üçin bolany. Halk galjak, siz galdyrmana, kirletini galdyrmana mümkinçilik bereňler. Açyk bir akylrak bolun, sizi öwretmeler. Gözüňü görmedik siren bol. Haçanda korrupsiýa bolanyny, ýa ýegenler geçenini görmedik siren bol gaç gidýäňi da. Hem halk bolanyny edem okşan. Itirak bolun, mekirrak bolun, gurbanyndan iti bolun. Türkmenistan düýelin. Sizem goşanyňyz, goşgun ne bolýar? Üçüncü, garaşsyz edaraň gödökçülüğün bolmalygy. Garaşsyz edara bolany näme? Jemgyýetdäki we ýürütme kontrol edarasy işleýän nokdaýdy. Türkmenistan guruluşy ýok. Türkmenistan döwlet guruluşy ýok. Polis etçe ne diýär? Prokuratura etçe ne diýär? Sud etçe ne diýär? Biz barıp jalyba berýärli. Biz ardymyz berýär. Yer ýok. Ho, telewizionyada bolanok, prezident ýatdan habar ýok. YouTube'da goýup, YouTube'dan bir adalet gözlämeseň, TikTok'dan gözlämeseň gözläre yer ýok. Ho, Türkmenistanyň her bir metr, kvadratly metrine adaletlik ýok. Şöyle adaletlik gözläp bolany. Sağ bolsun daşardaky opozisiýa, Türkmen News, radio adaletlik. Sağ bolsun şolara. Şolar aýtmasa içinde adaletlik hiç wagtdan bolmaýar. Şolar barlygy Türkmenistanyň açyk ışık var. Ýeti gowdurmuşyň bir ışıgy var. Adaletliň bir ışıgy var. Şolar bolmasa hiç tat ýok. Ho. Ananyň. Dördüncü, jerime ve tutukluk üçün kvotalı ve mailnamalar. Ýokarda mailnamalar düşürýär. Şu kvota yine prokuror diye maňa özü jaňydyp gurulýar. Muradaga şunu aýdym. Maňa 100 adam tutsak etmeli bir aýda diýip ýa prokuratura diye norma gelýär. Men näme etmeli? Men bir gedek 50 tutan, erkek 60 tutan meni işden aýralar. Yeni gelen yeni şonu eder. Bir de norma gelýär. Tutsak etmeli. Onunla diýmek Türkmenistanyň hukuk gorayan organları represivni maşin, halkı talap türme dıkmak maşini. Ondan ol beýleken, kahraman diýilen idiot, amnistiya, yine de pul alıp amnistiya çıkarıp, yine de şol kurgu var ol. Bular maşin, yani represivni maşin, pravoslavni organlar, adam hukuklaryny gorumaly organlar. Türme dık ya prokuratura bilen, o yerden hem yine de pul verip adamı amnistiya saldırýar da, Serdar Berdimuhammedow kahraman bolup bular boy berýär. Şo burada. O ortadan diýişýär Belkov kolese krutsa şo burada. 34 ýyldan beri şo burada. Maskarçylyk. Bu bir aýda real, aýdanda utanýan şu zatlar. O 20-nji asyrda ýaşaýar. Goýun o zatlarny. Aýryň iki sany idioty.
Gurolima normal döwlet. Bolda delima utonan gopmay. Cemiyet ve siyasi cezasızlık. Egerde partiyalar bolunmasa, deputatlar bolunmasa, egerde ýa-ni cemiyet gurumlary bolunmasa, mysal üçin daýhanlar bolýan guruma, daýhan partiyasy ýa daýhan birleşigi, mysal üçin studentler bolýan guruma, studentler birleşigi, şo zatlar gowrardy. Bir kanşuly. Studentler bir zat etsem göküp barardylar, deputatlaryň ýanyna, prezidentiň ýanyna hat ýazardylar. Ýok şol edara. Atlary bada klonlar ýa-ni şo bir edaran klonlary. Başka zat ýok bizde, işen oga. Ombudsman nirde? Dünýäde iň uly haklar bozulýan döwlet Türkmenistan, Koreýadan soň hany ombudsman, adam haklary goraýan, ýürüýi törüşdirilen hökümetiň içinde oturan adam. Hani daklad edýär, 35 tane adam hakları bozuldy bir ýylyň içinde. Gülkünç. Özi ýa Cemal Saparovdan tapawdy ýok. Idiot. Men bir zada düşünemem. Prezident idiot, oğlu idiot, polisler idiot, öz durmuşunu gaýlap ýörler, öz gejegini gaýlap ýörler. Prokuratura idiot, Türkmen halkyny basyp o gyzynyň oğluna diýär, hiç wagt azatlyga çykmady ýaly. Tutlar idiot, ýylbarny kesýärler, ziýatga pikir etmän öňemedi. Han patriotlar? Size o Türkmen näme? Patriotizm ýokmy sizde? Ýa-ni bir watançylyk duýgusy ýokmy? Milli duýgu. Millidir diýip bir narkoman saýlaýan. Welde bir Türk diyor, at Türk diyor. Ol kenarda nime baton üstüne ýa-ni derýada nime sürtüyor. Bir samsyk birda. Kung fu öğretip berdi. Kung fu. Türkmeniň bir anekdotu var ha. Bir narkoman öýüp ýa-ni azan okuýarlar. Ondan izahylar soraýar, mollalardan näme bolýar o ýa-ni? Özüň dursaň bolanokmy? Ay iýde goýsaň kaloş ogurýar. Soraýar. Ýa bolmasam, öňde nim etmeseň, ol hemme dalymda oglap barýar. Öňde goýsaň ogurýar. Ine şu ýaly Guranyny öňe goýdyk, ýerinde kaloşlar hem oglap. Bir kelläň gaýnaň ýokmy? Men gen görýän size. Men sizden akıllı däl ýa sizden patriot däl beter. Men siz ýaly adam, meniň bir aýratyn bir ýa-ni nimem ýok. Şu zatlary bir anlamak bir nime däl ha. Organlara ýene bir etkilenýär. Halk öňe baranna böwet bolmaň. Böwet bolsaňyz ýatyryp giderler. Onuň şeýle bir siz gahyny getirdiňiz halkyň. Gurbandan getir gahyny getirdiňiz. Indi besedin. Indi taýyňyzy ýersiňiz. Diňe taýakda başga da adam ýersiňiz. Indi ýene bir neme bar Muhammed ağa, ýene bir häsiýet bar. Ol ýol başçylary wepal. Bular näme diýär organlar? Ýol başçyly wepalyk boljak bol. Biýdilçi edýärlerde şolun üstüne arda ýazylsa, bular ýa-ni wepaly bolan soň ýol başçyly gözüni goýarýar we şu ýaly biýdilçilik cezalandyrylmaýar, şo biýdilçilik urun tutýar Türkmenistanda. Indi şo biýdilçilik Türkmenistanda normal geldi. Şoň üçin organlara bir ýere barsaň biýdilçilik, korrupsiýa ol bir norma bolup galdy. Egerde korrupsiýany kogulamaly adamlar biýdilçilik norma korrupsiýany getirmese, onu beýlik ministrlikden, häkimetlerden, o JKH'dan näme de isleýär? Onu Serdar Gurbanberdi Muhammedowdan näme isleýär? Şoň üçin men her wagt aýdýan, Türkmenistanyň konstitusiýasynyň esasyna ýekete konstitusiýany Türkmenistanda ýürütüljek organ halk. Halk bol biz jogapkärçiligini alyp organlar hem kontrol etmeli. Atalogyny hem kontrol etmeli. JKH'da oturup onam kontrol etmeli, hemmesini kontrol etmeli. Biz görüşmeli. Şu Türkmenistanyň kanunlary işlerýär. Men size şoňa çagyrýan. Kanunçylyga çagyrýan. Men size ekstremizme, terrorizme çagyrmak. Ekstremizm bolanda Gurbanly Berdimuhammedow we Serdar Berdimuhammedow bolýar. Öz ýa-ni repressiv MHM polis koşunları bilen. Bular näme diýär? O beýlik ekstremist halka gır diýip öldürdiip komanda berýär. Bular ekstremist bol, halka fizik tarapdan ekstremizm edýärler. Aktivistler erteden aşama çeldi. Haklar gorap çykyş etdiler. Olar ekstremistler, bular ekstremistler. Bulara karşı ýa-ni bütün dünýä hat ýazyp ine şu ekstremistler, teröristler diýip bütün dünýä ýalan maglumatlar berýär. Gara diýsek, gara ak diýsek. Cemal Saparova ýalyklar gahrman etsek. Triyeki, bu torun, biheppe, gödök,
Ahırkını şermenine Serdar ve Gurbanguly Berdimuhammedowy iki gedek kahraman, bir gedek kahraman edýän bolsa. Döwlet ýok, Türkmen ýok. Men şeýle pikir edýän. Muhammed ağa sen näme pikir edýän? Men goşulşýan ýan kaýdandadyň men bir zat watandaşlarymyza aýtjak bolýan gözde şu hukumetiniň gurulşygyna hiç wagt adalet gözlemem. Şundan başga boluvermilmeýär. Gözde şu men bir wrach 5 ýyl 6 ýyl okuyan pulun töleyen birinciden student boljak bolsam näçe 50 000 60 000 dolar pul berýär. Odan her zatçykda pul berýär. En soňunda okutorýar. Indi ballisa barıp işlemelim mi? Eýem şol işimi men satın almaly. Indi men şu işimi satın aldım mı? Menden ýokardaky wa indi men начальнигim. Olam şu doğrusunu satın alan. Ondan ýokardaky glavny wrach olam satın alan. Ondan ýokardaky ministerstwdäki işleýärmi? Olam şunu satın alan. Taş ministerlige şu tak minister boljak boldy Türkmenistanyň hemme kişi bilýär. Pul berip barýar. Şu tak pul berip barýarlar. Inni şu lesliseden çykjak bolsalar şu hemmesi kanuny bozup ýokary çykmaly. Näme üçin? Men biraz bolup girdim inni. Men şu beren pulumy indi birinci sebäp ýa aýtdym sen aýlyk az tölenýär. Bana aýda ortaça 100 dolar değil 150 dolar pul tölenýär. Şu 150 dolar men näme ýetýär? Men başgalarını dolandyryp bilmeýän, ýok dolandyryp bilemem. Men pul berip gir näçe ming dolar pul berip girip bir institutda 7 ýyl okapdym. Men şu tähmetlemeşi degýärmi 150 dolar hukumetin berýär. Degmeýär. Ondan men ştada durjak boldum. Ýokarky menejerime ýa başlygyma men pul eltmeli. Eltmeden men germeýän başga birine satýar. Şol üçin men näme etmeli? Men şu gelýän kesellerden doğrula pul almaly. Yani şonu doğrula pul almak demek näme? Wejdanymyň garşysyna gitmeli. Men gasam içip gelýän men ähli keselleri hiç demesiz ak niyet bilen neçi dedenlik gasam içip gelýärler Hipokrata şoňa garşy gitmelidir. Sen oňşulaň, garnaşlaň hemmesiniň garşysyna gidip sen şolaň iýjek çöreklerini agzyndan almaly. Bu näsem kim? Hukumet. Ve de şu döredilen sistema. Şol üçin sen gelip inni biraz şeýtirip men ýokaryndaky arda ýatsam, ol şundan pul alyp otyra, şundan iyi oty. Ol şu puly ýokaryndaky beripdir, näme üçin men aşakylaryndan alaryn diýip. Alaryn diýmek näme? Yani şolara bir kanunçylyga ruhsat beren, ola da pul getirip beren bana diýip. Şol üçin oňa ýazanyň peýdasy ýok. Ondan oňa hemmesi şeýle. Şol üçin bir sistema çüýren. Bir sistema bilen ýurt dolandyryp bolmaýar. Şol üçin şuň içine girellede. Pul berip içine girellede dudoga düşen adam. Yani özleri dabrovolny cinayet etmäge şu da giren adam. Şondan tıpıp bolmaýar watandaşlar. Şondan tıpga birjak atma. Ben halk bolup Berdimuhammed'e karşı impeachment ilan etýär. Impeachment diýdi näme? Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça hiç ýyly mehanizm ýok şunu aýyrmany. Sebäbi bize partiýe döretmäne, miting geçirmäne, ýygnanyşmaga, profsoýuzny guramalar döretmäne, ýa öz deputatlaryny saýlamaga, bütün deputatla ýygnanyşyp ay şu hukumeti jogapkärçiligi çekmäne bizde mehanizm ýok. Bizde diňe birje mehanizm. Biz 5 ýyllar iýdi giderli Berdimuhammedi jogapkärçilige çekdik. Sen kanun boýunça etmeli zadyň et. Türkiýede biziň halkymyz kul bolmaly der. Şolu öz ýurduny arkaýyn gidip gelip bilmeli. Şolaň hemmesiniň dokumentlerini döwlet hökmen Türkiýede düzeltmeli. Studentler alýan stipendiýeler her aýda baryp durmaly. Türkiýede ölen yiten adamları öz ýurduna gaýtyp eltmeli. Türkiýede iş hadisesi bilen maýyp bolan, kesel bolan adamlar döwlet eýeçilik edip olar neçid etmeli. Türkiýede işläp ýören, daşar ýurtdaky işläp ýören adamlaryň pensiýeti belli bolmaly.
öz yurduna arkayın gidik gelip bilmeli. Yurdun içinde bir tofar hükümetin yani Berdi Muhammed'le konstitusiya boyunca etmeli zatlar var. Biz şu soruları iyi giderli koyup geldik. Yöne bula bir de neme cevap verdi. Tuttular, vurdular, yeniştiler, türmeye battılar. Şol için biz şu soruları yine de yığınap bir gedek Berdi Muhammed'in önüne koyuyor. Sen Kur'an'a, konstitusiya elin koyup kasamıştın, öz borcumu konstitusiya yerine yetirişine garant boluyor. İnne sen cevap vermeli. Nerede Türkmenistan'ın girdecileri? Sen neçe Prezident saylovlarda halkın fetlerini oğurla sen neçe aylık alıyam? Neçe emlakın var? Ne için karnaşın hükümet getirdin? Ne için hükümetin içindeki işleyen adamlar aylıkları şolun yaşamağına yetena? Sen şulara cevap ver. Ne için yerlerde ayhallara verena? Ne için kombayları şol sürüp gören adamlara verena? Mümlerce soru konstitusiya layıklıkta. Ne için Türkmenistan'da agrar reformu geçirmedim? Ne için su reformasını geçirmedim? Ne için medisine reformasını geçirmedim? Ne için branşlı öğütleri kliniklerini açıp bilene? Şu sorulara Berdi Muhammed konstitusiya boyunca cevap vermeli. Biz yığınanışa şu dağıtlar beriyek. Eğer şuna cevap verip bilmese şu hükümet gitmeli. Vicdan boyunca da kanun boyunca da dünyadaki normatif boyunca da. Bu hükümetin içindeki hukuk koruyucu kurumlar da idaralar da şu soru verilerine şöyle cevap verine karışmalı, cevap verip bilmese şöyle tutmalı. Biz şol için burada hadir aytiyani. Halk kalya, gürlümsüz kalya. Halk inni otada buta topor ol kallıladı. Şunu da birleşiyor. Hükmen hemmeze divaresin önüne de gelirler. Şonla hükümet koruyucu idare, hukuk koruyucu kurumlar, idareler hükmen halkın tarafında durup da Berdi Muhammed'i cevapkar etmeli. Cevap verip bilmese cinayeti işini çekip de arrest etmeli. Biz şuna da hemme zaten şuna diredik koyduk. Şunun yakınlıkta ettiği. Şunun için Berdi Muhammed'le karşı verdim. Şu da bolya. Sağ olun Muhammed ağa. Esselamu aleyküm hormatly iyleşler. Ve TikTok'ta biz hediyen biri iyleşlerimize yüllönyen. Biz häzir YouTube'da, Facebook'ta bir topar kanallarda efirge çekiyor. Men şu YouTube'daki efir bu torunun yanına gelen näme soru bolsa aydın talibi getirmeli bolsa bunu çağırın. Häzir şu YouTube'daki efir bu torunun TikTok'a geçer. Şoň üçin wagtlaýynça men size yüllönmesem men ýa-ni size ähirmek diýmän. Men YouTube'da gepleşige dowam edýän. Sağ olun. Yarın komentariyada men soň gelip size sorularınıza cevap berem. Muhammed ağa, yeni orada bir eşek bolýanlar. Ine Türkmenistan häzir şunkuny bir topar märekeler geçirýär. Bütün dünýä märekelerini geçirecek bolýar. Ol ýöne bir göz baglamak. Ýöne hem ýerde Türkmenistanyň hökümeti Ilaytada Serdar we Gurban Berdimuhammedow ikrar edýärler. Biz halk saýlady. Biz halk üçin işleýär. Biz halkyň dertlerini çöýär. Biz konstitusiýa hormat goýar. Bizde bir adam ýa-ni bir kanun hereket eden ok hemme de kanun esasına diýip utanma. Hemme ekspertler, hemme gurumlar şulara 165-nji ýerde korrupsiýada ýa-ni 170-nji ýerde Koreýa bolsa 165-nji ýerde siz kanun bodýan diýip ýüzlerine bassalar utanma. Ýok o ýalan. Zat diýip ýa bütün dünýäni alýarlar. Men näme şu zatda size düşündirýän? Şular bara dine bizden bütün dünyada hormat oynakçılar. Bunun hormatı yok hiç yerde. Şondan hiç kim duşan ok, lad eden ok. Pul verip o manaka vardı. Neçe milyar pul verip lad edip Macron'un yanına vardı. Pul döküp Gıyf'a konfidensialini duşup geçip kayttı. Hiç zat yok. Fransa'nın nimetinde yoktur oraya materyal. Manakan materyalinde yoktur. Bu Gıyf'a çaydılık geçti. Bilinmedi yani. Onun üstüne de üstünü çölyarlar. Şoranın üstünü çölyarlar. Şoň üçin mysal üçin Takayew gelip gitdi, ulu berde ýa-ni çärleri geçdi, bir topar zatlar gol çekdi. Bular bilen gol çekişmegem ýok, hiç adam ýok. Şoň üçin ine şular ataly ogul bizi hiç nada iltbilmeýär. Dine ýagdaýymyz öňküden beter ýa-ni elbetleşýär.
Yine Türkmenistan'da men gürleşýän, Türkmenistan'dan çık giden adamlar var, ýyna gelýärler diýe. 1 ýyl mundan dolum gowudy diýe, brada. Wapşe diýe, ýatdy diýe. Bunundan dime kıynaşýar. Sen aýanyň dogry ekenini aýdýar. Ne şöyle bir vatandaşymız bir nime goýýar, Muhammed ağa, bir gowuz at ýazdy. Men şu bilýän. Nime diýe? Murada adamlar ýagny bizimkiler daşy ýurtda çıkan kim bolsa bu sözleri düşünýän sebäp tak ine şuleýär. Şonuň üçin daşy ýurtdakylaryň watana dolanmagyna maslahat berin. Şu ýylyň plançatyna çenli diýip mesela şöyle. Indi şu pursatdan peýdalanyp men size aýdýar. 15-nji sentýabrdan geçmän Türkmenistana ýygnanyň. Men sizin hemmeňize haýyş edýän şu bir ýerde bir işleyen bolsa, inanın, gelin içine girelim, bizim içine girenimiz bilen hem düölýär. Köçe çıkmaga gerek gel. İçine girelim, Türkmenistan düödelim. Son gidin istedik yerine de düöşün açık gedersiniz daşarıkta, size pasosu idinizden kömek var. Gelin edelim şonu. Men sizin hemmeňize demokratik opozisiýanyň aldyna çağırýar. Men pikrimçe Muhammed Aga'da karşı olmaz beyleki, Ahmet Zapar Ağa beylik aktivistlerim karşı olmaz. Gelin 15 sentýabr galman içine girelim. Biz içine galar, bizim içine varar ve şu meseleni tamamlar. Gelin şunu edelim. Gelin 15 günlük otpuska alın özüňizi. Türkmenistan'a girelim. Ay men çıkılmam diýeniz biz vara pasportu 3 günde paýlar hemmeler. Pasport yetmeyen olsa zahat eder. Yani operativna şunu zahat edip getirip paylarsa gider ýaly eder sen berersin. Edir avtomat ýagdaýynda, muht ýagdaýynda gider ýaly eder. Gitjek ýeriňiz bolsa. Siz ýöne özüňiz gaýtyp gelersiniz. Gitmeýärsiňiz sebäbi Türkmenistan düzüldi. Dime gowruk bolar. Gelin şonu edelim. 15 sentýabra çellik galman içine girelim. Şonuň üçin kim şunu eşitýän bolsa, öz işdeş ýoldaşyňyz aýdym. Hem yerde aydın, ay men gitsem işimi yitiren, yitirip geç oraya kulçuluğu işin neyme gerek. Gel Türkmenistan'a, düödölü, sen Türkmenistan'a bilinse cip binip yürü, neymetçe kulçuluk bolup yürümek. İnanın, Türkmenistan'ın bağlığı yetip, şunu haramdadılar, ünitler, nazar çüyrük 1 milyardan yukarı yıllık oğurluyor. Ola Recep çüyrük, yani Hacı Murat çüyrük 1 milyardan köp pulları oğurluyor. O Şamlı çüyrük 1 milyar. O kadar verse 15 milyar dolar oğurluyor. Bir yılda. Aşo pullar sizin kış olur. Kadanın içinde ne edecek daşını işler bul. Biznesedin, kerhane açın, zavodlar açın, kredi alın. Hediledin. Doğruların açın aradına. Şonun için haýyş 15 sentýabra çel gelin girelim içine. Dödölün onunla gidecekler gider. Alacaklar qalar. Türkmenistan gözüllü. Türkmenistan can verip başlar. Türkmenistan döwleti halk canlaşıp başlar. Bir topar yallaklar yiter. Bir topar kahramanlar öňe çıkar. Biz kahraman döwlet bolar. Gelin şonu edelim. Yine size teklif. Kim şunu bolýar? Komentarda plus koyun. Murada o qowzat eger şeýle hemme barsa o bolup emler. Ýöne ol realny däde ýa-ni öýdüň hem diýen barp bolmaýa birinin o meselesi. Glav bilen moýunça. Arzaklar bir de köp adamlar Muhammed ağa 1% adam yeterli. Yok, bende beytip o vlast doğru verem alıp olanak da, bende ola da milyarlarca pulu var, nimeti var, eyyam teröristik airporttan düşen tutar, o zatlı bende. Men fikrim boyunca bir nehirli bolýar, dünýäniň ýüzünde bolmalyzam şeyde. Hemme yerde de şu bolan da, bunu nimetmek gerekke da, bir mendeşirek emmerdi. Bende, yurdun içinde halk hükümeti islemese, korkusunu yüreğinden ayırta, akal daygalları yana. Ya o akalla bilmeyin ne kurbanlık vakti polisiyanı korkutup kaçırıp koyverdiler. Ya beyleki oblastlarda yığınancıp barıp öz haklarını talep ettiler. Şun yana kadsalar ne çok köp oldu. O zaman halkın yığınan yeri hemişe bir iskra bolup da halkın hareket etmeyine getirip biliyor. Şunun için biz adamlara aytyak mescitlere barın, yurdun içindeki adamını bizden meter köp gözünüyor.
Onu düşünmeyen kadime. Biz olarda anan döret bilmeli daşar yurttakiler biz şoları kollayacağımı da. Şonun için ben daşar yurttakilere yüzleneceklerdim. Eğer içinden yürekten şu yurtun düzelmesini isteyen olsalar, birinciden bize materyalına kömek gerek. Şu propagandamızı güçlendirmek için, kurumçılıklı işimizi güçlendirmek için. İkinciden, bizim yolumuz ne çok köp olsa, ne çok Türkmenistan'ın içinde köp görüntü, şonca biz çal halkı içinde anan döredip biliyek, biz şoları kollap bileceğimi de olun yek edelim. Şu nemelerde ne çok köp layık koyulsa, ne çok layık koyulup şununla seyredildi, eyyem bütün dünya cemiyetçiliğinin içinde Türkmen o devletin dolandırıp oturanlar hiç illi Türkmenistan'ın içinde gücünün yokluğunu anlatıyor. Yani halk ananmıyor. Şunun için eyyem maral ne? Türkmen devletini bula kanuni deyip hiç yerde aydılmıyor. Şunun için dünya cemiyetçiliğinin ünsünü biz özümüze çekiliyor. Şu zatlı faktörlerin hemmesi birleşip yurdun içinde halk hareketine getirip biliyor. Yani Ayça Kolyan'ın İslenlik halkın yığınanan yeri halk hareketine getirip divaresi varıp Berdi Muhammed'i işten ayrılıyor. Men köplen şon üstüne kafavet yani bu şolan boluyor. Gurruntudan boluyor. Muhammed ağa, biz var da açık vakti köp çektik. İkinci efir var. İntelligensiya var adam. Bor boluyor. Biz şu efiri tamamladık. Kıyın vermeden aytmalar da köp, temalar köp. İndik temalarımızda aytıp geçer. Hormatly ileşler. Yine bir gerek bizi oturup dinleyenimiz için, maslahat berýänimiz için, öz yurdumuzy alady edýänimiz için, maşalamyzy alady edýänimiz için köp taňýarkadan biz azy bir bolmaly. Biz azy bir halk. Aňardan gelýän bir büyük azy bir halk. Biz ikisany idiot üçin kösülmelýär. Gelin düýlerin Türkmenistany, gelin içinde düýüşimizi açyp ýaşaýan. Her bir Türkmen, her bir etrapdaky ol ýeten uly, sanlykaçy, guşky, taxtabalar, ýa-ni kerkiçi, bu tarapy, Balkan, Çeleken, her bir şo ýerlerde ýaşaýan türkmen tapawut ýok haýsy tiri, haýsy neme düýüşini açyp ýaşamak. Bizim o mümkinçiliklerimiz bar. Şol bizim hakkımızda oğurlap, bağlıklarında oğurlap, bular Çin'den geçip bütün dünyada idiot bolup ýörler, ikisany atalogum biz şoldan diýilmeli. Bizim başka variantımız yok. Eğer biz adalatly, baxtly ýaşajak bolsak. Goşulun. Ine 15-nji sentýabr çeldi içine girip ýetişlerine siz ulu çalışmaların şahyaty bolarsyňyz. Ulu çalışmalarda sizin adymyz bolar. Ya şu çalışmalar 100 ýyllarda, 200 ýyllarda, asırlarda, yani mün ýyllarda birgelik bolýar. Ine şoňa egerde şol taryha giýjek bolsaňyz, ine 15 sentýabr çeldi Türkmenistana girmeli. Biz öz etjek zadymyzy, ýagny adalatlygy, kanunçylygy Türkmenistana ýöreler ýaly ataly oly konstitusiýany bozýan, giýje uny paraholy edýän kezzapları tutup soraga jogaby çekmeli. Şoň üçin size haýyş edýär, goşulun, gapdalla galmaň, bu sizin döwletiňiz. Bu döwlet Murat Gurbanowyňky däl, Muhammed Döýjiňki däl, siz hereket etseňiz sizinki bor. Egerde başga bir hereket etse şoňky bor. Şoň üçin goşulun, onuň aýtmaň ýerti, ay, indik gelenen beýle bor. Elbetde sen goşulmadan şolara ýal borda. Gelin goşulalyň, gelin eýçilik edeliň. Sen bir öýde eýe bolup, propiska bolup, şöyle barman, şöyle eýçilik etmeseň, başga ýermi koda? Türkmenistanyň şol ýaly. Şoň üçin men size bir haýyş edýän zadym, şu zatlara oturup pikirleriň üýüşüp, öz işleriň arasynda, öz ýa-ni dostlaryň arasynda pikir alyşyň, kommentariýada ýazyn, öz pikiriňizi bize gatyp aýdyp şol zatlar. Muhammed ağa, aýçaklaryň bolsa aýt bir gysga tamamla. Öyle şu yurt bizinki, şunu düzeltmegen bizim borcumuz. Biz şunu düzeldi bilsek, çağalamızın önüne de vicdanımız arasında, vatanımızın önüne de, öz vicdanımızın önüne de arasında olur. Şol için gelin öz yurdumuzu özümüz eýe çykaýlyk, yurdumuzu hiç kime talatmayalım. Sağ olun. Yine TikTok'ta plus koyunlar köp, YouTube'dan. Şoň üçin men TikTok'a barýan. Hoş sağ olun.
Evet.